Cuma Hudaýoğlu Keteni Hekaya Seslendiren Necep Bayat. Şo ýyl paxta şeýle bir bitkinli bolly welin kolhozymyz paxta planyny bary ýogy 2 10 günlüň içinde dogruly turberdi. Şonda başlyk Aşgabatdan tilim maşyny doldurup bir giden zat getirdi de ýygyma gatnaşan ähli daýhanlara, okuwçylara uçdan tutma diýen ýalysyla paýlady. Kime hali, kime radio priyomnik, kime tikin maşyny, kime keteni. Bellenlen 2 dekadada da ýeňiji bolup çykanlygy üçin özünden uly uýam gurban täze hem tikin maşyny hem bir kişilikden gowrak ýalpyllap duran garasy sary zowlukly gyrmyzy keteni sylagy berdiler. Öýümde duýdansyz giren 2 tane bu uly baýlyga begenşip biz bolu bilenimizi bolduk. Öýe getiremizden soň uýam ýanky keteninden ejeme we kiçik gyzy giyme köýnek tikjekdigini ödem gutşuň kalan tikin maşyny bilen tikjekdigini aýtdy. Ýöne ýygym otursun, şoňa çenil howlukmaňydy. Ejeme howlukmady welin, şol kiçik giyme bökçekläp helak boldy. Olar ýaly lowurdap duran keteni mutgarlan boýamyş giyip bören çagaň nirde gören zady. Umuman o wagtlar hiç kimem üýtgeşik zat giyip bören okdy. Dogrusyny aýtsaň, giyin ýeňe zat ýok. Agyr uruşdan soň halk ýaňa ýaga galýardy. Durunma ýarty halda unuň, atara çaýyň, ýakara da odunyň bolsa başga zat gerekdiremedilmezdi. Gytçylyk, ýetmezçilik edip öňküleri ýaly üstüň alyp durmasa da garaz mahal gapyňdan boýnuny uzadyp bardygyny bildirip gidýärdi. Mätäçlik biziň hojolygymyza meýatdan çykaraýan ok. Biz esasanam Aşgabatda okap ýören agyma pul ýerjek bolamyzy ýa-da ol ruhsady gelip ýygyna gitjek bolanyna ýol harjy tapman kötenýärdik. Ine şol harçlyk zerarly ýygym motoryna howlugyp bökjekläp ýören gyjygym özüniň her dürli ötüp duran gyrmyzy ketenini giyip bilmedi. Satmaly bolduk. Agam okuwdan geldi, ýygyna gider pul tapylmady. Kakam başlykdan awans dilese de bermän, gaýtam, ogluňa iý bermediýsem kolhoza işletmän okuwy berdiň. Eger bilmesen gözüň çykdyn diýip oňa gyjalat berip goýberipdir. Akşam aralar oğurluk çıraňdaşyny aýamyzy egnimde diýýär şirkak. Ertirden bäri hiç kimiň agzap bilmän oturan sözlerini ejem, uklap ýatan gyjygime ogry-ogry arap oturşyny kynlyk bilen aýdyp goýberdi. Bolmasa keteni sataýalyň. Muny hemmelerim golladylar. Gaýtam şeýle kyn pursatda çykalga tapylanlygy üçin begendiler. Kakymam gerek deregi ýykar diýipdirler. Näçekde. Ýöne ene waýy duýdurmaň, ýüregi süýşer diýip eşiklerini eýmäge durdy. Menem heme begendim, hemem gynandym. Agyma ýol kire tapylanlygy üçin begendim. Ketenim diýip her gün ýaly könüje sandygymy açdyryp, oň içindäki lowurdap duran ketenini gözü bilen görüp eljagatlar bilen sypap ýatýan jygymyň köýüp gitjek çagy höwüsi üçin monsa gynandym. Onun erti ýene de turşy ýaly ketenini sorajakdygy, sandygy açdyrjakdygy ýadyma çönne, ýüregim awa gitdi. Bu hakda hemmelerim oýlanan bolaşmyly. Agama kewtini gyzyp bir ýaryna çykyp gitdi. Kakamam ejemiň sanlykdan çykaryp odadan ketenini ýatandan kellesine orayan ak ýalygyna döwdi. Recep dukança beräýmedim diýip ýaýdandy. Süýji okudy, dünýeden bir habar ýatan jygyma tarap teretmäge de boňusman. Şemale üstede jygyllap açylyp ýapylyp duran gapymyzy agyr bir derweden açýan ýaly zor bilen terdi. Ýapanny ondan kynçylyk bilen ýapdy. Bir sagat ýaly wagtynam iýine duran geldi. Kükürdün gawy ýazjak ullukda kagydy duranyňy bir zady ejem boldy. Özüm sesini çykarman peçiň aňyrsına geçdi. Howlukman dolagyny çözdi. Ejeme ertir meni iýrek turdugyny diýdi de çaýym içmän aňyrsına urulyp ýatyberdi. Ejem bilen gurban täç bolsa şondan soň tikin çatyna güýmenşip epes oturdular. Men bolsam gurban täç dagyň kölüges düşüp duran garanky gap böwre geçdimne ýyrtygyndan goňulum tul mele ýuňlar sallanşyp duran köňeje ýorgony başyma çekdim. Hiç kime bildirmänem, agladym. Ediljek men çakadyşym ýaly ertir jygym ýer bilen turup ejimden ketenisini sorady. Açan tikjek diýip işe gitmek üçin hykjaklap ýeňsesi ýyrtyk köňeje eski howşuny giyip bilmän aljyra oturan gurban täzeň egninden atlaşdy. Olam geplejek bolup ilkä esli wagt bu kurdagyny arşap bilmän kösenli. Soňam
Ağlaq öýräýmekden zordan saklanyp, "Aýtdyma jygym ýygym otursun" diýip, onsoň tikerin inni kil birinjiä gideňle geyik gidersiň. "Bolýarmy?" diýdi. Ene waýyň ýene orda ýerinden ätiýaj edýän ýaly işikden zarp bilen atylyp çykdy. Bu ýaly şemal ýaňy bir ýyla uğran içeriğini kowsarlatyp goýberdi. Şondan soň jygym hany görkez diýip ejeme ýalwarmaga başlady. "Fiýpalak göreýin, onsoň ýene ýapaý." Bolsa da ejem çykalga tapaýdy. "Düýün sandygyň açany ýitiräýipdirin gyýdym. Haçwamyň ujundan açykalaypdyr. Şu gün kuşluk çaýa da çykman şonu gözlejek. Tapsam agşam sandygy açar. Tenem keteniň görersiň" diýdi. Jygym her näçe gynansa da biýalaç alalaşmaly boldy. Ýöne sandyk agşam açylmady. Ejem görgüli ýüzüne duga edip, "Tapmadym, gyýdym. Howluk mahana ertirim ýene bir gedek gözläp göreli. Belki tapılaýetda" diýdi. Günne gün aşy şu sözler gaýtalanıp duran soň waka açarsyzlygy jygymyň öde möwrençdi. Soramasy nazaltdy. Kim kimden unutdy. Ýöne şondan soň ol ilmi dama bir zadyny ýitiren ýa sus gezmän çykardy. Çaga mahsus bolmadyk araslyk aralaşdy. Ýyjaň bir mahallar turup hiç kime bildirmeýän sandygyň daşyndan dyrmalap oturany, gijek eljagazlar bilen demir gulp aşjak bolup, ısgynsyzja selkeleyişini özüm hem telim edek gördüm. Agam okuwyny oturup gelen soň ilkinji aýlygyndan jygyme edil şol öňküçesi ýaly lowurdap duran garasy sarda olokly gyrmady keten alyp berdi. "Gün ýarym naçar" diýip oňa soňam her aýlykda nämedir bir zatlar äberdi ýördi. Ýöne jygym öňküleri ýaly begenip bökjeklemedi. Ketenim diýip ýerertir gyýjaşam enaýy wazlar bilen taýramady. Daşna dürlü lewaslar ýüşürip oturşuny süýem marmajagyny diýişläp, duýly duran tanlyga bir syhly seretde oturdy. Delmurdy, ýuwdundy, emma sesini çykarmady. Şondan soň olaý 28 ýyla golay wagt geçdi. Geçmişde gawat gelen ownukly ýerli wakalaryň köpüsi undurly. Ýöne şol hemmämiz owatlara salan garasy sarda olokly gyrmady keteni bilen baglanyşykly waka welin asla ýadymdan çykyp gidäýen. Çünki şinni-şinnilerem çağalary bilen öýe gezmäge gelen wagty jygym açar ýiten şol sırly sandyga seretse, men o sandygy könüllerden ýadygal kökmünde henidem saklap ýörün. Göwnüme gözleri bilen göwnüne arman bolup galan şol gyrmady ketenini gözleýän ýaly süňgüm gowşap, ýüregim gıyım bolup gidýär. Edil şo gedek kimýaly garaçynym bilen oňa negisme agyrýar, bozulýan. Hamaly jygym menden "Janlygyň, şoň agdyny inni bir aç, seredip bir göreýin" diýip haýyş edäjek ýaly utulluk bilen yerimden turýanyna beýleki jaýa geçýän, ýa-da bir bahana bilen öýden çykyp gidýän. Soňam esli wagtlar girip bilemok. Çünki jygymyň sandyga salýan nazary göýe biz onu açar ýok diýip hinigem ağlap ýören ýaly şeýle bir naýynjar, şeýle bir gamly welin, meniň kursäp öýe girägede sandygyň agyzyna çatym, "Jan jygym, ine gör, sandyk boş. Biz seniň ol ketiniň zerur bolup barypka şu mahallar satdyk ahyryn" diýip uly ilim bilen gyýgrasym gelipdi. Ýöne inni telim ýyllar şo sandygyň açary menne dogrudanam ýok. Men onu barypka kakam ýok olan ýyllary ýitiripdim. Inni hiç mahal açylmajak şu sandygyň içinde bolsa jygymyň çağa kalgyny ömürlük arman bolup galan köýen hüwesçigi gör näçe ýyl bäri gummasyp ýatyr. Inni onuň öwrüni hiç bir zat, hatda dünýädäki iň gymmat bahaly zerli parçalarym tutup bilmedi. Eger tutup bilýän bolsady, onu jygym döwletli döwranly ullukan hojalygyň kiýwansy bolup, bolçuluk bulagyna gulaçlap ýüzýän halyna her gedek şo könüçi sandyga beýle naýynjar bakmazdy. Soňy